Edenlikler yurttaşlar hiç yaşayabilirsin. Bizden halkımız bilen sağlamlaşan adamın içinde o anda değil. Temamen. Esenlikler, ildeşler. Hoş geldin ildeşim. Şimdi şu yurttaşlar şöyle o temanı aldık da o zamanda iki dünya divan adlandırın şeyler. Merkezi birin yurdunda şu hatta ömrü yurtun bilen sonra sonra merkezi hükümet hükümünü alsak da sonra Avrupa yurtlarına geçti. Yani ötünde yurtların içindeki yerli hükümet hakkında dengeçtirmek, etmek için şeyler var. Türkmenistan'da merkez hükümeti var, aynı şey var. Hem hareketler prezidentin buyruğuna yani ya da kararına şu etki. Öyle prezident hükümeti tanıdıyan adamın kararına olursa tezkerleri bulluğu almadan vaktini için bu da yekimi tarım yani bu da yekimi mazata için ama yine son golü yani yurt dışına mıra dönüşü satın alacak olsa ya yine dönüşü satacak olsa yine solarda bolu gerek oldu da herkes hükümetlerin otoriter yani prezident olacak ya ministerler yani son kararı tarlalarını iş öğretiyorlar. Ondan sonra vilayete var. Vilayetin etrafı. Oğlan şehirlerde yayılıyorlar. Adamın bir neçe kademe diyorlarlar tuttu. Bir neçe daha yol geçiyorlar. Yolun vakti var. Geçmenin vakti var. Üstesinde adam faktörü değiller yani. Hiç kim işlere cevap yani değerli vakti. İşin ama edilen görmüş var da afiyane görmüş. Onun üstüne olsa gene kıvamı. Bir neçe yıkkı doğan yerlerde. Karşı tarafında Avrupa'da Oğuzlarının tarihte ulan ülkelerin iyi bir vuruluştu ya da şu anki yerli hükümetler varsa şu anki mesela etraf alsak da etrafın yaşayıcılarla ne anlayacak? Öncelikle su, altyapılar da su, soğuk, gaz, yol, sağa bakım diye yapıyorlar, mektepler, adam işleri yapıyorlar. İnternet var. Yani altyapıda yani otobüslerin arasında ovalar şehirlerin arasında. Yani engelli bir yer yani. Sağlığı, ağır yağdıydı. Adamların hizmeti, yaşlıların hizmeti, hizmeti çok halkın hizmeti oluyor. Yani telefon, internet, onun yani hizmetler, sağlık, yani iyilikler, su, şuna bağlı. İşte de diyecek olanım, yerel hükümete özellik verilen mahalle, işin çalışıp yandığı yani. Her yerel hükümet özünün problemini yani meselelerini ölçünden, öz meclisinden çözüp vaktinden yani öz kaynaklar yani kazanlar öz bütçesine göre yani indiki sahillerde nasıl çıkacak yetecek olsa sonra göre budget yılını oluşturuyorlar da sonra olarak miras yaptığı miras internet çekmeli, yerde köprü bulmalı. İlin içinde vaktinden nedir? Siz içinde ne diyeyim? Amalar söylüyorlar. Eğer şu merkez hükümeti şu vakti yani merkez hükümeti valalı sonra bağlı olsun
Kaçan statistika toplanacak. Zaten illerden baracak. Vilayet etrafı. Etraftan vilayet olacak. Vilayetten payitahta varacak. Kaçan meclis karar alacak. Yani kaçan prezidenti vatandaşlarının adam. Oluşacak kararlara var bitirildi. Yani şu geçilen yol yeniden son zararın izne devam ediyor. Ben şu an sular yapıp geçen zaman yine meselelerin hasam aydın satılıyor ya aydın yardımıyla halkımıza yetişecek olarak yani düşünülecek olarak. Bir de sizin açacağınız ağza boş biliyorsunuz. Yani bizim demenin vatandaşların atken probleması vardır. Aktual problemaların biri pasport meselesidir. Şu yurtta, şu yurtta işlep verenlerin en ulu probleması çodur mesela. Bir de pasport yurdun içinden pasport almalıdır, gitmelidir. O yurdun içine varan sonra merkeze gitmelidir. O şura durmalıdır. Bir topar kağıt doğrulamalıdır. Bir topar balaketa vardır. Ondan sonra neme meseleleri vardır. İş meselesi vardır mesela. Yurdun içinde iş tapılayan değildir. Ya merkeze gideceksin. Aşgabat'ta iş için ya da dışarı yurda çıkmalısın. Doktor meselesi vardır. Mesela etraflarda, küçük ovalarda spesyalistler yoktur. Ya da bir gerçekten de adam yanık bir hizmet veren poliklinikalar, yabanisalar yoktur. Hukmani ýagdaýda bir merkeze gitmelidir. Ol merkeze gitmek üçin bilýäňiz ýol puly, ýeneneme, ekonomik ýagdaýlaryň pesligi, şon ýanak problemalaryň şeýle problemalardan kän problemalar bardyr ýurdun içinde. Meselem bularyň ýa-da diýişiniz ýanak nemedir, merkeze baglydyr bular. Bar güç merkezdedir we hemme zat merkezden çödülýändir. Indi şol häzirki aýdyp geçen problemalarymyz bardyr. Şo meseleleri meselem yerli guruluşlar diýýär biz. Näçe wagtdan bäri şu yerli guruluş bardyr, ene gurulun edilýändir. Şol bar problemalar yerli guruluşlar çödýändir. Indi buny vatandaşa da bir dilde düşündürmek üçin şöyle bir deňeşdirme edeýin men. Ine alalym bir maşgala diýelim. Bir maşgala ine. Bir tepik türkmen maşgalasy diýelim. Bir maşgala çağalary bardyr. Öýde garry adam bardyr. Dogry diýelim bir maşgalanyň başyna erkek işleýändir daşarda. İşleýändir daşarda gelinem meselem näme diýeli öz günärini dikindikýändir, näme zakat alyp dikindikýändir ýa-da bir göderlik salony bardyr diýeli. Awamy bilen çağalary bardyr meselem. Ene bir maşgalanyň içinde gündeýne türýäňiz eri bilen erkek işine gidýändir. İşleýän işine gidýändir. Dogry dämi? Diýelim geliniň öz işi bardyr, zakaty bardyr. Zakatyny alýandyr, dikýändir ýa müşterisi gelýändir, müşterisine hyzmat berýändir. Hakyny alýandyr. Dogry dämi? Bunda çağalaňyzy eri bilen turýansyňyz okuwy berýänsiňiz. Okuwdan geler garny doýurýandyrsňyz, meselem suwa düşürýändirsiňiz öýüňiziň içinde, meselem süpürýändirsiňiz, öýüňiziň içini ene atyzyňyz bardyr belki, hani bakjaňyz bardyr, çykyp bakjaňyzda işleýändirsiňiz ýa-da näme diýelim, bir öý haýwançyklaryňyz bardyr, sygyryňyz, geçiňiz, tawyňyz bardyr, çykýansyňyz şolara garaýansyňyz, emini zatyny berýänsiňiz, bakymyny berýänsiňizdir şolaryň. Dogry dämi? Öýüňizde garry bardyr diýelim. Näme? Garry adam bardyr, onuň bakymy bardyr. Ýa-da meselem diýelim, bir maşgalada inwalidiňiz bardyr, onuň ýörüýte bakymy bardyr, oňa garaýandyrsyňyz. Dogry dämi? Ondan soň şu maşgalada meselem erkek işe gidip gelýär diýelim. Indi şu işler edilýär öýüň içinde. Indi meselem ine
işe gitýäň, çagalan oturýan, iýýäňiz, içýäňiz, bakjaňyza garaýaňyz, öýüňiz sirýäňiz, süpürýäňiz. Şunu biri size gelip şunu et diýen däldir äsli. Dogry dämi? Öz inisiatiwaňyz bilen şonu etmelidigini bilýäňiz özüňiz öýüňiziň içinde. Näme etmelisini öýüňiziň içinde? Näme problemaňyz bar? Öýüňiz könüldimi? Könüllünden soň remont etýänsiňiz, dogry dämi? Biri gelip size şunu remont et, ya öýüňizi arastala, haýwanyňa gara, işiňe git diýip aýtýan däldir äsli, dogry dämi? Özüňiz öz inisiatiwaňyz bilen edýänsiňiz. Dogry dämi? Ine maňa da indi yerli guruluşlarym eddil şunýanakdyr we munyň ululdulan bir maştaby ululdulan bir guruluş ýanak görüňmeni. Meselem öz yerli bölgeňizde, ýeriňizde şol yerli guruluş diýelim, özüňiziň mejlisiňiz bardyr. O mejlisiň içine öz nemäňiziň içinden indi öz şol yerli ilat öz içindäki adamlaryny tanaýar. Yani kim iş etjek, kim iş etjekler o bir-birini tanaýar mesele. İş etjek adamlary özleri şol bölgeniň adamlaryň özleri mejlise seçýändir. Özüňiz şo mejlise seçýäňiz we özüňiziň şol nemäniň gaznasy bardyr. Mesela sizin öýüňiziň içinde, maşgalaňyzyň içinde diyelim erkeňiz işleýändir, aýlyk getirýändir, dogry dämi? Girdeci gelýär. Diyelim gelini ýene-de öz işi bardyr, ondan müşterilerinden girdeci gelýändir. Pensiýanyňyz bardyr, invalidni pensiýanyňyz bardyr, girdeci gelýändir öýüňize. Munam kaşelyoňuza goýýansyňyz, dogry dämi? Sizin kaşelyoňyz sizin hazinaňyzdyr. Ondan soň şol gelen pullardan sizeýem näme ihtiýaجyňyz bolsa, öňüňize näme gerek bolsa, iýbi çykalmalymy, çagalaryňyza eşik gerekmi, garrylaryňyza derman gerekmi, ýa öýüňizi remont etjekmisiňiz? Sizeýem şoňa görä ol kaşelyoňyzdan, hazinaňyzdan pul sowýansyňyz. Gerek puly, dogry dämi? Ihtiýaجyňyz bolan nämäni şoňa sowýansyňyz, şol nämäňizde kaşelyoňyzda biraz pul galandan soň ol pulum siz her maşgalada da bardyr. Şol pulumy nämeden de men gatlap bilýän şu pul has kän pul gelip biler diýip oýlanýansyňyz. Her hili nemeler keleňizde näme iş açsam kam ýa ýanky goşmaça ýene nädip şu pulumy köpeldipler kam diýip pikirler ýöretýänsiňiz öýüňiziň içinde. Aynı şol şekilde de sizin şol gurulan yerli guruluşyň hazinasyň etdil şonýanakdyr. Meselem sizin iş ýeriňizden gelýän salgatlaryňyz bardyr. Oňamy? Ol salgatlaryňyzy siz özüňiz, öz erkiňiz, öz ýakaňyzdyr. Şol özüňiziň gelen salgatlaryňyzy özüňize näme çykan bölgedäki şol ýaşaýan ýeriňizde çykan problemalaryňyza sowýandyrsyňyz şol öz hazinaňyzdaky puluňyzy. Meselem şu at ýurdun içinde diyelimine Lewap welaýatynyň haýsy bir birjik owaty bolasyn, kiçik owaty ýa-da Daşowuz welaýatynyň bir kiçik owaty bolasyn ýa-da diyelim Maryn owasy bolsun ýa-da Aşgabat bolsun. Hemmäňiz bir möçberde salgy töleýändir, dogry dämi? Her ýurdun niresinde bolsa da hemmäňizden derejede salgy töleýänsiňiz aýlyňyzdan. Emma ol salgydy merkezi neme idare bolan soň merkezden ýönetilenden soň hemme güç merkeziň elinde bolandan soň bak ol sizin salgytlaryňyz köplenji merkeze gidýändir. Näme üçin Aşgabatda çagalar üçin gowy şertler döredilmekdi. Ol Aşgabatda adamlar üçin gowy şertler döredilýär şol salgytlaryň hasabyna bäni. Näme üçin Lewap welaýatynyň bir owajygynda ýa-da Daşowuň ýa-da Marynyň bir owasynda eddil şu Aşgabatdaky ýanak şertler başga ýerde döredilmeýär. Hemmäňiz bir salgyt töleýäňiz. Ine şol yerli guruluşlar diýmek hemmäniň şertini deň etmeli diýen ýanak bir zatdyr. Ol meselem öz yerli guruluşuňyzyň hazinasy ol siziň puluňuzdur. Ol salgyty siz öz problemalaryňyza ullanýansyňyz, o problemalaryňyzy o ýerde çözýänsiňiz.
Mesela burada şu salgıt meselesinde durup geçmek isteyen yine mesela bizim milleti alıştırdılar muğto. Muğt elektrikler, muğt su, muğt öňür benzin bardy ama muğtda da öwrenişdirdiler welin bul bizim millet muğt gowudur diýip oýlaýar. Ýöne bu muğt iň erbet zatdyr o muğt diýmek. Salgyt gaty önemlidir meselem. Ene meselem siz aýlyklaryňyzdan salgyt töleýäňiz, dogry dälmi? Tölen salgytyňyzda meselem ine diýelim ine gelýär salgyt o hazyna şol neme diýelim ine bir işsiz galdy. Bölgeňizde biri işsiz galdy diýelim. Ine häzir ýurduň içinde işsiz galan näme etýär? İçeriden kömek gelen oga. Direkt ya merkeze işlemeye gitýändir ya yurtdaşyna çykýandyr. Dogry dälmi? Bu gezek eýýam Hawa. neme bir gezek işsiz galan wagtyň ol hazynadan, ol gelen salgytlardan sen iş tapýançaň herkili ýagdaý bolup bilýär. Sen belki yaraman galansyň, ýene bir herkili insanlyk bu ýagdaý bolup bilýär. İşsiz galyp bilýän we sen işsiz galan wagtyň şol ýerli uruluşyň hazynasyndan sen iş tapýançaň ýa işe turup gitýänçä seniň nemäňi saňa bir möçberde sen ýaşar ýanak ýaşamaňy sürdürer ýanak saňa pul töläp oturýar. Seniň elektriňi töläp oturýar, seniň suwuňy töläp oturýar. Sen gün görer ýanak seni destekläp durýar şo ýer. Şonuň üçin bu salgytlar gaty önemlidir. Meselem şol hazyna gelen pullar ine bir artmaç pul nemetýär diýelim. Diýelim ine bir bölgede näme gerek? Çağalar bagy gerekdir. Köp dogum nemesi statistika boýunça dogulýan çağalaryň sany köpdir we şo ýere bir çağalar bagy gerekdir. Şol hazynadan alyp şo ýerde bir çağalar bagy salyp şol çağalar bagyna şahsy ýerlere berýärler. Şahsy birine berýärler, ýöretsin şonu diýip. Bu ýerde hem iş yerleri açylýandyr, hem ýene de şol nemeden salgyt gelýändir hazynaň içine. Şu babatda gaty önemlidir. Ýa-da diýerim ine nemeler bardyr. Hani etraplardan merkeze gitýäňiz-de, hani şol gidilýän ýollarda meselem ýolda hani gitýän ýolda hiç zat ýokdur. Türkiýede görýänsiňiz-de ýolda her 30-40 kilometrlerden zapravkalar vardır, demalyş yerleri vardır, naharhanalary vardır, türlü. Meselem ine hazyna öz pulundan şo ýerlerde diýelim neme demalyş yerler açýar. Dogry dälmi? Demalyş yerler açylanda hem şo ýerde iş yerleri açylýandyr, hem şo ýerler şahsy ele berende şo ýerden ýene pul gelýändir hazyna. Ve siz ýanky her merkeze gideniňizde gargynyp ýa-da bir gineme ýanak erbet şertlerde gidip gelmäni lezzet alyp gidip gelýäňiz. Hem hazyna şo ýerden pul gelip durýar. Ol gelen pullar ýene de siziň ýaşaýyşyňyzy, ýaşaýyş derejeňizi ýokary götermek üçin ullanýandyr o hazyna. Ondan soň ine nemeler bardyr? Saglyk meselesinde deme bardyr. Ine saglyk sigortalary zatlary bardyr, aýna daşary ýurtlarda bardyr saglyk sigortalary. Ine bu da gaty wajypdyr. Saglyk demesini sigorta yaptırmak, şonuň salgytyny tölemek. Meselem ine şu wagt gaty bir ýeti problemalaryň biri ketelçilik bardyr ýurduň içinde we insanlar neme etýändir, näme üçin tebiplere gidilýär. Şu wagt adamlar doktora gitmeden tebibe gitmesini gaty gowy görýärler. Dogry dälmi? Näme üçin? Pul ýetmezçiligi. Sen ýam doktora barsaň ýa-da merkeze gitmek üçin ýoluň bir pul. Aňra barandan soň ol bejergüçinem ummasız pul tölenýändir. Şonuň üçin vatandaş neme edip şol nemeden o tebiplerden umup bir zat yazdyryp ýa-da okudup şol neme tebip ýoluna şo ýüzden düşýärler, pulsuzlukdan düşýärler. Eğer size ýama sigortany yaptıran wagtyňyz siz gidip arkaýyn bejergini alyp bilersiňiz. Mut derejede çünkü siz sigortaňyz ýapyly.
Doğru değil mi? Bir yerde de katı önemlidir bu meselede. Yine daşarı yurtlarda mesela neme vardır. Yine bizim yurdumuzun içinde nemedir ha? Kendir şun yanak salgıt meselesi düşüncesi yoktur yurdumuzun içinde. Onun yerine neme vardır. Näme diýilýär oňa ýurdun içinde şu an ay bu kim bu munyň bilen gezýändir, bu munyň söýgülüsüdür. Ya bul munyana geşik geýipdir, ol muny geýipdir, bul muny geýipdir diýen bir topar dedikodular bardyr hawa dämi? Ünsü gaty şoňa berýändir. Emma daşary ýurtlarda, ösen medeniýetlerde, ösen ýurtlarda munyanak sen näme eşik geýipdiň? Kimdir senin söýgüliň? Kim bilen sen gezýäň? Näme etýär? Adamlaryň işi ýokdur, emma sen salgydy tölemesen, düýtmüýdi edýändirler seni. Sebäbi ol gelýän salgyta baglydyr seniň durmuşyň kalitesi. Siz indi bir dowam ediň, soň nemederinden üstüne goşup duralım. Indi bir wagtyň özünde dünýäni görkezip otursa, merkezi dolandyryş we yerli hökümetler ýani özerki hökümetler de işte başgarak sözler bilen aýtjak bolup görençini yerli hökümet bolanda ýani karşymda öz meclisi bar, öz gaznasy bar. Bir ýyl geljek ýyl üçin büdjet aýrylýar. Statistika toplanan soň büdjet aýrylýar. Adam şu büdjete görä da edilmeli işler ýani karşymda nirak haýsy bölge ýani suw çekmeli, internet çekmeli, ýahy tat gitmeli, jaýyn taly gurup durmaly. Näçe adam pensiýa çykýar, näçe çağa dogly, olaryň enelerine, öýlerine nähili kömekler berýär. Sosial üçinçilik bolýar. Bir de nähilerde iş öğretmeli, yani täze iş yerleri açmaly. Halky demekden da iş bilen üçinçilik. Mesele sen barda. Ondan yani halkın şol bölgenin halkının nemesi var. Alyk etmeçilik var bolsa, süt üçin sığır ferma açmalymy ýa-da öz halkyna şoňa açmanyň mümkinçiligi öğretdirmeli ýa-da toprak aýyrmalymy. Yani şol halkyň aladasyny edýäňler, halkyň hele bir ilim. Şu taýda näme bolýar buňa beresler iş edýän adamlar teknokrat diýip aýdylýar da. Biz şu wagtda ýagdaýda bolsa herkesi dolandyrışda bolanda güç yani halk erki bir adama toplanýar da. Onun yandaşlaryny ýa-da kellesini işläpdi içinde şolaryň azajyk adamyň käşdirişçi adam kähalatda bir adamyň islegine görä hereket işler şoňa görä edip ondan keyfine göre istese taş olacak, suw sesi dolduracak, olacak, kararını alacak. Mesela Buçku'dan mektep açtıracak ya da açtırmayacak. Yani şu an ahil diyelim. Bütün halkın erkeği bir adam dediği alsak yurdun içi garipçilik, keselçilik, kazanda çoğan kim Osset'ten çıkıyor, kim Türkiye'den, kim Avrupa'dan, kim yurdun içinde sürüntü, kimler yalakalı edip, rejime yalakalı edip, kukla rejime yalakalı edip, günün var. Berwat durumda, yani ya da yurdun ya da ne, sol siyahatçının eline güç, yani bütün halkın erki geçen mahalı şeyle yadayla göre. Eğer yerli
il kuruluşlarına öderti versen, güýje öderti. Şol ýagdaýlar görünýär, sebäbi her kim öz ilini ösdürmekçi, her kim öz ilinde iş açmakçy. Şonuň ýaly ýagdaýlar görecekler da, maskalalar bölünjekler, kefelçilik boljaklar. Kefelçiligiň baş ämeden başlanýar. Finans, yani maliyet işlerin, iqtisadi, ekonomika göreli. Bu näme üçin öýdikär? Sebäbi sow ýa-da alyp ketmeçiligi, bulardan neden näme jemläp bolýar, näme işsizlige demlenýär ýani. Iliň halkynyň eli işli bolsa, suwam arata suwam bolar, sow düzgün adygam bolar. Her hojalygda aylyk günlük gelip tursa, ykdy dolanş aýlanyp tursa, iliň içinde bizlerim şu wagt ýaly ýurtdaşyna çykyp gaýtmalyk, mejbur ýagdaýda. Öyle işlerimiz ýaly bolup gaýtdyk bolýar, ýok. Edi şo siýasatçy şoňa mejbur etdi. Yani şol özüň prezidenti wagtlandyrýan adam diýip bolsak, ýa-da onuň ýanyndaky ýandaşlarynyň ýa-da onuň hojaýlarynyň siýasatyny aslında şöyle ýagdaýlar göreli. Siýasatça güýç öýrende şonuň ýaly ýagdaý bolýar. Hukuk goraýjan öz işini bilmeýär, halkyny gorat bilmeýär. Şo siýasatçyny goramaly bolýar. Şol näme? Sistemany goramaly bolýar. Eskeri güýç ýani harby güýç. Olam ýene halky gorat bilmän, ýene şo siýasatçyny aýdan etdirýär. Mehmet Ipurlar adyr bizde. Roosevelt beýanyň nimesi. Bölegi. Olam iparat geçýärler köperde. Halkyny görünmez belalardan goramaly bereni halkyny ezker ýa-da, ýani şo siýasatçynyň aýdan bilen ýörýär. Yani İsrail'de sömürme niyetlenen var işte ayrı etkiler. Bu taydan benim molum ham şonuň ýaly hiç bilmeýän bir kagaz üçin pullarny wagtyny sarf edip molumçylyk edýär. Gelede medisina ýani. Adamyň saglyk tarawyny seyredip medisinada ýene-de olam şonuň ýaly. Bir ikidir bolmasa doktorlaryň köpünden diňe şo pul üçin, yani şo siýasatçynyň sistemasyny taktikasyny uygulaýarlar. Halktan pul aljak, halky hamyn toýjak, yani şu wagt gaflat diýerler, doktorlar şu diýerler. Şo ýagdaý demeli bolýar. Eger ýani güýç öderklik yerli hökümetlere geçende otomatik olarak ýani prezidentin elindäki güýç köp bölegi yerli halka geçecek. Soň ýani prezident diýip adlandyrylýan adam diňe formalist bolup galdy. Onuň hiç zada güýji ýetenok. O gol çeken karar getirip kararı hiç zada edip bilenok. Onuň derejesi meclisler güýçlenýär, ýani halk parlament diýip bolary. Şo halk köpçüligi tarapyndan ýönetilip başlanýardy. Halk ödelinden ýönetilip başlaýar. Soň ýa-da siýasatçy diňe bir görkezmek başlykynda galýar. Ol mihman garşylar bilen ýoluň içine gelen mihman. Mediada çykyp geplerdiler, ýoluň politikasy barada. Bilmedim, ýurtdaşyna giderler, başga döwletniň ýurtdary bilen şertnama baglaşyp gelir. Gayet etmelimi ýa harby tarapdan ýa medisina tarapdan aragatnaşyk etmeli ýa tehnologiýalar üçin aragatnaşyk etmeli, ýa tehnologiýalar üçin. Onuň ýaly etmeli işi şo bolýar ýöne. Meselem diýýärler, ýurtdaşyndan geldi bir delegasiýa.
bol çektiler. Tiyatrçıyla. Sonundan soň şol bol çekilen tapka meclise gidiyor. Mecliste de rastgele dediler şol yani. Yurda peydaly ya peyda bölünýärdi. Haýsyna aşağı, haýsynda peýda bolsa, haýsynda da peýda boljak bolsa, ýani ýurdun politikasyna uygun gelýän bolsa, şonuň aşagyna mejlis bol çekýär. Uygun gelmeýän, ýani näme dogry gelýän, ters gelýän maddalarym üçinçi ýalarda bol çekilenok. Muňa da şol ýani siýasatçynyň güýjüniň ýoklugyny dogry düzgün olanda şeýle bolmalydygyna atlandyrýar. Ýani karşymyza ýaly ýene ýerli hökümetlere bartak halka hyzmat ediş ýa iş ediş ýagdaýlary gaty çap geçýär, ýani wagt sarf edilenok. Soň mesela bir ýylyň içinde meclis görelýär. Şu taýda meclisem näme töräkler her öz işinden ispat adımlar toplanýar-da. Lekin bir öz pikirine diýär. Edilecek iş aýagyda pikirine diýär. Ine alsak ýasy saat gerek bir bölüge. Taýdan gelen ýere değişik kaliteler de öz düşünjeni aýdar. Guruluşçular öz düşünjeni aýdar. Budjete jogapkar adam gelerde. Şol budjet şol ýasy saatyň nähili ýagdaýda ýani ullulugyna, kiçiligine budjetiň onu götürmäne mümkinçiligi barmy ýokmy onu aýdyp berer. Soň saglykçy gelerde şo taýda altyapy barmy, ýani suw birinjilik bilen, tagy suw barmy, kanalizasiýa barmy, sağlaryň hyzmatyny etjek. Ondan azyk üçinçiligini edip boljakmy, ýene şo zatlar. Maňa statistikadan aýdylar, şo ýeri gerekmi? Ýasy saat. Näçe saat dünýä geldi. Mesela şonuň ýaly edip konstruktiw ýagdaýda meseleler çözülýär. Haçan merkezden habar gelerken bizim plan programından ýasy saat bolmaly, ýa internet çekmeli, ýa suw çekmeli, aga suw ýa asfalt çekmeli dip ýa-da pensiýa çykýarlar ýylda. Şolaryň pensiýa gelince 3 ay, 4 ay eýlenýär-de. Yerli hökümetlerde bolsa şol öňünden belleýän şeýle näçe adam pensiýa çykýar. Her aýda diýýärler. Her aýda bölünse. Öňünden şonuň budjetine pul aýrylýar. Diýjek bolan çap pragmatik şekilde meseleler çözülýär. Gerek bolsa yerli hökümetler ýurdun politikasyna uygun gelýän kontraktlaryň baglanşyjak ýurtdaşy bilen, ýani ol ýöne nämäni üstünden geçýär. Taşary işler ministrliginiň üstünden geçýär, şoňa ýurdun politikasyna uygun geldimi, ýa-da kontraktyny bol çekip işe girdiler. Şonuň ýaly ýagdaý diýjek bolan şol yerli hökümetlere geçende süýlenmeler boljaklar. Illa näçinden bäri ýurtdaşynda günüm madil ýa-da ölmedi ödeýän üçin gazanypdy. Kimlere şam boldy, kim Polşada, kim Ortaçda, kim Angliyada gezdi, kim köpçülik Türkiýanyň içinde gezdi. Şonuň ýaly süýlenme boljak ýa. Ýani yerli hökümetlerde de topragam halkyň boljak. Näme başarýan bolsa ýa isleýi bolsa, şo ýerlerden iş ýerler boljak. Kim gülekler, kim bagçylyk etdiler, kim maldaçylyk etdiler. Edip halk ödedimi üçinçiligi girýär-de, soň ýurtdaşyna da başardygyny ýurtdaşyna da töwdatyn açyp bilýär.
Men şular aýdaýyn äretçe. Film açýany wagda. Eýdeşim. O nemeler vardır. Näme diýler onu daşary ýurt o çağlar okapýar, bank ýurdun içinden bankdan pul geçirýärler. Gaty şo problemada gaty näme aktualdyr. Ýani näçegede o banklara barýan da, o banka barýan bilen şo ýerde oturan nemeler bardyr, adamlar bardyr pul geçirýän. Näçe danyk ýönetirden eşitdim de. Barýan bilen ýankylaryň ýüzüne görüp, ýa hyzmat berýär olar halka. Memnuniyetsiz yüzler diye bir milletli yüzler. Yani bu müşteri bilen bir güler yüzlü gürleşmeni bilmeyen bir itici nemeler oturýar diye da o bankda otursa hamaly özüne halbuki oraya halka hyzmat üçin geldin sen. O ýerde özlerini kim hasap edýär diye han paşadyr öýden o özlerini diye. Şon ýanak bir neme bilen taňa nemitýär diye, dawranýar diye da bir itici neme gylykda diye, millet edip, illet edip taňa diye. Meselem, ön şol meselelerde de yerli guruluşlar, ine meselem şu wagt banka barmaly, hala bütün dünýä ösdeýän elektron döwletler var. Oturan ýerinde pulum telefonuň üstünden geçirip oturýarlar. Bizler hala şol banka baryp, ýöredip, eltip, bir topar bumajny walakita etdirip insanlary ýöne gynnamakda bu insanlary. Gynnamakdan başga hiç zat däl. Şu meselelerde de yerli guruluşlar sady birja bank däl, näçe banklar boljak we haýsysy iň gowy hyzmat etse, o nemelerini özü seçýär da, bu bank meselem näçe neme şol ýanak banklar dörejek, aralarynda konkurensiýa bätleşik boljak. Konkurensiýa bar ýerinde de o hyzmat kili ösýär da. Şol ýanak meselelerinde de yerli guruluş gowudyr. Suudiýe sen meselem ene. Şu wagt ýurdun içinde su problemasy bardyr. Arasylanýanam däldir su. Arasa su tapmagam gatyndyr ýurdun içinde. Meselem iň berkisi nemeni görýän, Türkiýany görýän. Näçe sanak marka su bardyr. Doğrudanmy? Saýlap, seçip alýansyň özüňe suwlary öýüňe getirýändirler. Şo meselelerde de yerli guruluşlar meselem su işletýän nemeler şahsy neme geçirýärler suwy. Hem bir topar yerler açylýar, hem her türlü senin arasy su içme imkanyň bolýar ýa. Ondan soň neme meseleler bardyr, meselem garrylar meselesi bardyr. Allah, nemeden 60 ýaşdan geçdi. Bizde birinciden nemeler näçe 63 ýaşdan meýem şol pensiýa ýaşy gelenden soň ondan aňarda işletýän däldirler garrylary. Bütün imkanlardan kesýändirler. Bizim okuma ýaşlarymyzam bardy, uniwersitetlarda ýa meslek alma okullarda belli bir ýaş goýulýandyr. Näçe ýaşda, 30 näçe ýaşmy, 40 ýaşdan geçen okşuly hatta 40-a da barýan däldir şo. 30 odur iň köpi. Ondan aňara geçýän däldir. Meselem daşary ýurtlarda, Ýaponiýada 80-90 ýaşan adamlar ingliz dilini öwrenmäge başlaýan wagtlary bizde ýamol 60-dan soň adamlaryň bütün nemesini ketýärler. Ýöne öýde oturumly bolup, hiç zada yaramany galýan bir adamlar bolýar. Jemgyýetiň içinden ýam atywurlayan ýany bir hili. Meselem ene şolaram jemgyýetiň içine, jemgyýetçilik işiniň içine integre etmede yerli guruluşlar gaty nemedir. Meselem men diyelim 60 ýaşdan soň gitjek bir meslek almak isleýän, dogry dälmi? Ýa-da gitjek okujak, institut okujak, meslek aljak, ýa surat çekmeni öwrenjek. Şolaryň şol belli bir garry ýaş diýenimiz 60-70 ýaşdan soň insanlaryň o jemgyýetçilik işlerine goşulyp, özleriniň arasynda jemgyýetçilik gruppalary döretmek üçin gaty gowudyr şu ýerde guruluşlar. Şolary aýdaýyn diýdim. Indi Stalin net da şu wagt bilen ýurdumyzda, Türkmenistanda
yankı kuruluşlar diýýärler, banklar, ýasyn saatlar, medisina, mektepler, yankı halka hyzmat etýän kuruluşlar bardyr ýani. İnternet, telefon urganmalar, teknologiýalar. Hemmeti döwlet edarasy diýýärler. Aslında şol döwletlerde halka hyzmat etmek üçin döwletler. Ýöne siýasatçynyň, ýani prezident diýip adlandyrılan ýa ýoldaşlarynyň diýýärler. Şonuň siýasatyny alyp barýar. Bu döwlet kuruluşlary. Şonuň üçin aslında döwlet sözi Arapçadan gelýär bir belli bir toparym. Elindäki güýç, ýani erk diýip nime gelýär-de, terjime gelýär. Bu sebäpden bizde öňe döwlet edarasynda işleýän adamlar güýçli saýalar öz çyky gaýdan halkynyň aýratyn bir nähili diýip aýdýan aýratyn ırk hökmünde bar ýani, millet hökmünde bar ýani. Şöyle göň ýetmezçilik bir peşlige seretýän gözler bilen seredilýär-de. Şol siýasatçynyň güýçi bolanda şeýle ýazylýar. Eger erk güýç halka geçende yerli hökümetler bolanda şo ýanky bankam, ýasyn adam, mektepler, mektebimiz belli bölümi da ondan başga näme bolsa medisina, ýani teleradio, media. Şolam hemme şahsy adamlaryň eline geçen soň bular näme niýetde, halka hyzmat etmek üçin bolýarmy? Şonuň üçin konferensiýa dörer, kim haýsy amatly ýa şaltyrlykda ýa özüne müşterilerini gowalyp barýarmy? Ýagdaýda hyzmat edip bilse halk şolary seçer. Şolaryň üstüne barar. Ýani su diýip alyp ýani bir näçe su kampaniýasy bolsa, haýsy kampaniýanyň suwy oňa taglykly bolsa, şertleri uygun bolsa halk üçin halk şoňa ýönlendirilýär. Dogry dälmi? Şo kampaniýa oňa kalkuleli işleşer, şo kampaniýa baýlaşar. Ýok, ondan telefona geçsek, wagtda teknologiýalaryň bir bölümi de wagtga ýaly döwletiniňki bolup hiç kiminki ýaly. Hiç bir hyzmat ýokdur. Ne internet bar, böyle bir telefonun, SMS'nin içindäki bölümler işleýänler barsam ihtiýarlydyr. Yani şu wagt ýöleçene baryp soraýan nomer gerek. Täze nomerler internet işler. Näme üçin? Barıňynda näme aýdym? Aşy wagtdan soraýan. Şu zatlar boljaklar da sen häzir ýöleçeniň içinde oturýan, sen hyzmat etjekdi halka. Näme üçin sen halky aşgawa diýýär? Täze şo siýasatçynyň nemesini alyp barýarlar. Düşünjesini alyp barýarlar. Şolum yani bir sany bolman, monopoliýa bolman, bir näçe görejek. Her il öz kampaniýalar bilen gol çekişdirijek. Ondan haýsy kampaniýa telefon kampaniýasy diýýärler. Aragaş kampaniýasy haýsy halka gowy hyzmat etse, gowy şekilde göretse, halk ýene şoňa ýönlenjek. Ondan bu näme diýmek bolýar? Halkyň ýaşaýyşy aňsatlaşjak. Gerek wagty gowy suw içiljek, gerek wagty gowy aratmaşy boljak, gerek wagty gowy ýollar boljak. Yerli hökümetleriň ýa-ni mejlisi bolýar diýip aýtdyk da. Şonuň nemesi, ýani bir halk we sanýan indi hyzmat etmeli, sosial düşünçinde etmeli. Halka we tanıyan adamlaryny saýlap näme edecek, başyna goýjak. Eger şol adamlar yani işini başarmasa 4 ýyla saýlandy ýa-ni 6 ýyla saýlandy, 6 ýyla çekip gelmeli diýilen zat ýok.
2 yılın dowamında, atalym 2 yılın dowamında iş bitirmedimi? İşeden ok, terkine gidýärmi? Halka hiç ele kılmasam ya da testmi ya da hiç kılmak edemezmi. Yine de şol halk meclise yazılacak, öyle meclis toplacak da yani adam yolbaşını ayıracak da başka bir taylak koyacak. İş başında adam. Yani taylanan adamın işini öğretmeli, halka kılmak etmeli. Tarıma baş çıkan adam getirecek. Medisina yine de sonun yani öz başını saran adam getirecek. O zaman bilem o ne mutlular yani bu için verecek mi ya yani sans dedik geçer şu atarlılar verecek. Şu olma aslında öyle var ki davat fabrikamızı ağta çıktı yurdun içine. Bu da çıktı. Kova, Nail'in, Ekinler, Bervat, Yaldaydı. Yine de şunu seyredildiği adam getirecek. Adaylarını getirecek. Bilmedim ben et üçüncüyle verir halka. Bunun için hem etmenin termasma öğrenmen için. Çiftlik diyorlar tuttu. Yurt dışından satın alman halkın içinden öğrenen yardımında halk yine de e, atalım adam bir yılda 30 kilo et yemene mümkünçülüğü bağ olsa sen şonu yurt dışından satın alsan olgun var geliyor. Doğru mu? Sen şonun 30 kilo 15 kilo düşüyor ya 10 kilo düşüyor. Kımmat baka olur. Eğer ölümden önüp yılına da hem amatlı olsa şunu alır. Bir de yurdun üstüne yerken tertle dörüsen yani 30 boyun indiki 30 kilo indiki yıl 40 kilo var yani 50 kilo var yani. Bulam onun adamın yaşadığının sağlığına bol çare edecek. Yani ayçımlarla yine de su arası su işte yine de sağlığı o yerdeydi olacak. Sağlıkla yine şunlarla. Hadi yine bu İran'dan gelirler bile kökler. Üç kök ya o setten geliyor. Şu olaraklar merkez için alınmalı deyip sana buyruk koyarlar. Yerli hükümette olsa öğretmen inan olar. Sağlığa verici. Guruman olar. İşte şol atalım bir tane bahsi geldi. Şunun o standartına evet görür. Karşısında yani diline evet görür. İşte şol yani düzgünle layık oldu. İlim içinde sattırmana mümkünçülük görer. Yani tam oradan öyle yani ilim içinde. Ses gelen olsa ya avul olsa ya bilmedim. Yani workshop'ta da şu vakti arada çerçeve ilimde oluşalı kimkat kan ulanılan olsa normadan az ulanılan olsa şun kaytarıp bilýär. Yani o şol adam yani şu gurulma şu ilim sağlığını cevap ver hükmünde bilýär da. Yani, bu yerden çare göredi diyelim. Yani infeksiyon keseli yani yokunç keseli. Yine de şol gurulma cevap ver bolar. Hem şun vaktinde öğretmedim, bilmedim. Yani, pro geçen laskanı geçirttirme. Yani, öğretmedim şol geçenler. Halka yetirilipdir mi, satılıpdır mı halka. Şundan öğren olsan, yine de şol gurulma cevap ver. Ondan halk yani adamı cevap verçilecek bile, için başarmayan olsa ayrı başka adam getirsinler. Şunun yani yazıyla oluyor da, ondan esasın meselede de siyasetçinin gücü gidiyor elinden. O formalist olsa. Ne olur? Yurdum. Abloşta. İyi var yani. Şunun yani yazıyı ortada. Elinde güç olan o. Yani şunun yani yerli hükümetlere özellikle güç verilerinde o adamlar iş başarayan adamların, başaracak adamların düzgün oyunca yürüyor yani. Yani iş başarayan adamların bizden çıkıyor, halkın içinden çıkıyor. Halkın canına rahat olun ya doğru olun.
hereketini oýlanmana, soňra durmuşa girmene mümkinçiligi bolup durýar. Şonuň ýaly ýagdaý. Boşaňyz bar bolsa, izleşip bolmasa wagtymyz rahat geçipdir. İnternet hakykatda önemlidir. Ilde şäherki modern ýaşaýyşda meselem mene elektron döwletler bardyr dünýäde. Sen oturan ýerinde yerli nemäniň öz yerli guruluşyň işleýişini görüp oturýan. E-döwlete girýän sen näme iş edipdir o mejlisiň hadynaňdan nira näçe girdeje gelipdir hadynaňa näçe nira çykypdyr nädip çykypdyr oturan ýerinde ol yerli ilatyň hemmesi kontrol altında hem tutup bilýän hem görüp bilýän şu zatlar. Şeffaflyk bolýar da ortada. Gizlenen zat ýok, edilen zatyň hemmesi ortada bolýar. Beýen bärde ogurlyk etme demesem ortadan çykýar. Edaýan ýagdaýynda da ýam ortada da. Şonýana seniň hadynaň öz haýyryna ullanjak bolsa da seni ýamany görüp otursan we sen onu indikide seçmäni bilersen. Şonýana şeffaflyk döreýär. Sen oturan ýerinde hemme zady görüp oturýan. Ýa-da meselem banitalara randewu alasyň gelýändir. O ýerden oturan ýerinde randewoňy alyp bilersin. Ýa-da meselem okuwlar bar, çağlar bagy bardyr. O ýerdäki çağlaryň sen nemesini görüp oturup bilýän. Seniň çağlaryň okuwda näme edipdir, näme bahalar alypdyr, näme nemeler geçipdir, näme sapat geçipdir. Ýa-da öz gruppalaryny döredip, şol enatalar bilen gruppalary döredip, şol okuwda dören problemalary oturup näme edip bilýän, gürleşip bilýän, çözüm gözläp bilýän. İnternet gaty uly nemesi bardyr bu babatda. Şu ýerde kefaýly gaty uzaga çekip gerek. Gatyda ýadatmaly, ýene-de vatandaşlara şunu diýesim gelýär. Biz meselem neme size taýda bir dilde şu zatlary ýetirmek üçin emek berýändir. Ana bir şu kiçijik bir programmany etmek üçin size bir düşünükli dilde şunu düşündirip bilmek üçin biz kän nemeler okaýandyr, kän zady görüp, kän zady okap, onu kiçijik bir haly size düşünükli bir dilde getirip şu ýere neme şu programmany ýasaýandyr. Şoň üçin eden işimizde näme diýeli saýgy hökümünde emege saýgy diýilýär, etiklarda saýgy hökümünde hökmany geliň şu videoň aşaklaryna özüňiziň tepkiňizi görkezdiň, tankydyňyz barmy ýa etýän programmamyzda ýalňyş görýäňizmi, dogryny görýäňizmi, dogry hasaplaýaňyzmy, öz tepkiňizi, kommentariýaňyzy şunuň aşagyna ýazmaňyzy haýyş edýär. Sag bolun. Tankyda bir açygydyr. Yani ýazyp bilersiňiz özüňiz. Yani zatyňyzy diýmänden de yani öz pikiriňizi, düşünjäňizi ýazyp bilersiňiz, tankyt edip bilersiňiz. Soňra açyk bolýar. Sag bolun bolmaly. Ýa-da sen her bir watandaşyň pikiri, haýly tankyt bolsun, haýly başgasy bolsun, her bir pikiri önemlidir bizim üçin. Bolýar, sag bolun.